Şu gün şeýle arada özümiň geýdim dörtburjrak diýen öňem köp moda boldy şular şeýle goltugy ullakan büzmegi skladkasam köp diýen bolýar şu şoň biçilişini oýlap gelin alym ben. Boýy indi kliýentimiň boýy taýyn boýy 1.55 10 santim zapas goşýas maslahaty bol arkaýyn tikibermeli. 1.55 1.65 edip alýas. Indi ony ol goltuk goýulyşy o proýmada belli bolýar. Obişni köýnek başda. Sen isle grudnoý witiçka al, aýlaw witiçka al ýa-da taliýadan ýokaryk gelýän witiçka al oň tapawudy ýok. Indi açylyş 7 santimetr. Egin 15 santimetr bol görünýärmi Naru? Aha. Aşak 4 santimetr düşýär. Şeýdem egnini ýetdirýär. Eginden aşak witiçkaň uzynlygy 28, 1 santim tikine zapas 29. Göwüs giňligi 112 4-e bölýär 28. Oňa-da 5 santim zapas goşýar. 32 mi? 33. Nägaryş? 33 bolýar. Bulam göwüs giňligi 5 santim zapasly. Şeýdip goltugyny oýýas. Indi bil göni şundan etege berseň giňeýesiň gelse göni şundan etege berýäň çalaja bilini oýasyň gelse oýaýmaly men diňe grudnoý witiçka aljak eginden aşak taliýa düşýär bili 42 bir santam tikine zapas 43 ondan bilini nädip oýanlar şumat mysal üçin şuny 33 alan bolsam 2 santy kem alýaň 31 edip alýan çalaja bili oýlan bolýar gaty giň bolanok şeýdibem bile birikdirýäs bilden hem etege eteginem 50 bir şifon näçe giňeýseň şonça gowy 50 52 zat alybereýin matasy bol 52 alym onam şeýdip bile birikdirýäs. Witiçka edil şu wagt çyzgy. Şu elinden şeýdip gytaklaýan 13 santimetr. Ýokaryk 3 santimetr, aşagam 3 santimetr. Witiçkaň aralygy 10 santimetr. Munam şuňa birikdirýär. Şeýdip munam birikdirýär. Bir, bir ýaly witiçka alsaňam bolýar, aýlaw witiçka alsaňam bolýar, ýa-da şu taliýadan ýokaryk gelýän witiçkany alsaňam bolýar. Mysal üçin, ine, onam şu wagt görkezeýin. Haýsyny alasyň gelse, şu eginden aşagyna taliýa düşýär, bile. Bilden hem ine bir şu ýokaryk gidýän witiçka bir, bilden bäri 2,5 santimetr, beýlägem aşagam 2,5 santimetr. Bularam şuňa birikdirýär. Şo bir zat bolýar ol. Neme, lineýkam barmy? Ha. Ine, şu göwsüň ujuna birikdirýär onam. Bulam aşakdan ýokaryk gelýän witiçka bolýar. Haýsyny alasyň gelse, alaýmaly. Ella men biçişim şun ýalak nähilek dogry nähilek ýalňyş ona bilemok men şun ýalak etýän postoýanny erbet bolanok barlap görseňiz ýalňyş biçýäň diýip ýazýanlaram gaýrat edip ýadatmaň siz dogrusyny biçip görkezäýiň menem sizden öwreneýin akylym men muny özümçe öwrenýän birine gidip öwrenemok indi bula öňüm bolýar abişini şular ýaly men şu witiçkany aljak siz isleseňiz mundan alyň isleseň aýlawlyny alyň indi arkada abişini şolar ýaly bazar biçýän ona bilýänsiňiz häzir men polny çydaýyn ondan soň görkezerin. Ýok, alaý alakym, ine, arkasam-a bişinje biçiliş häzir, o diňe goltuk oýlanda belli bolýar. Onam häzir edip otyrkam görkezjek. Serediň gyzlaryna goltugyny oýýar, birinji abişini goýmany oýýar. Ondan soň nähili bişini çykjagymyzy, kiçeltjegimizi biler ýaly. Abişini badana egni, taýyn egni 12, bir santim zapas goşýas, 13. Ondan döş aralygy üçin, ine, şu taýynyň ölçegi üçin, ine, şundan aşak 13 santimetr, eginden aşak ýene 13 santimetr. Bulam döş aralygy bolýar. Ine, döş aralygy. Öňi 34, arkasy 36. 34 bolsa, ýarysy 17, bir santim zapas goşýas, 18 bolýar şu taý. Şeýdip sypyr alýarlar. Ine, 18, arkasam 36, 18, bir santim zapas goşýas, 19 bolýar. Ine. Egni bilen şeýdip birikdirýär. Indi göwüs giňligi 112 tä daýawradyk, şonuň üçin goltugynam şundan şeýdip gyşyk gyşyk etýäs-de. Öňüne 19, arkasyna-da 2 santim işine 21. Bulam goltugy üçin bolýar. Şeýtýäs, dört burç edip birinji çyzýas. Ondan şundan ine obişni goltugy 3 santim şeýdip pyrlaýar. Tegelek çyzýar. Ine bir taýam şondan şeýdip aýlawlap çyzýas. Dogry, bula obişni goltugy goýulşy bolýar. Indi şu beýlekini nädip etmeli? Ine şuňa gelýärkä kesmeli. Obişni goltugyny şundan aşak bir näçe diýeýin? Sekiz zat düşýänine, ine. Sekiz. Mundan aşaga şoň ýaly. Ondan serediň. Ine, sekiz düşdüm. Ine, indi şul bar, serediň. Şu taýma şeýleje, o ýeň gelýär üstünden. Şol şu taýda däl, açyk şu taýdaky üstünde şeýle skladka bolup gelen bolýar, şeýleje bolup bar. Şonuň üçin ine şu dört aralyk etdim-ä. Şondan bir santi bir, iki santi bärräkden kesmeli. Aý biz bir santi bärden keseli. Ine, eginem bir santi ýene bärik düşýär. Ine, bärem. Umuman şu bärden kesmeli bolýar. Sebäbi edil goltugyň aşagynda bolsa owadan bolanok, şu üstjagazyna döşüň üstüne münüp dursa owadan bolýar. Ine. Şundanam ine şu goltuk goýuşdanam aşak bir santimetr ýaly geçýär. Şondanam şuňa girip durýar. Kesemizde şeýdip kesýär. Ondan şu taýlakda durýar, soň ine şu taýlakda durýar-da, soň şeýle aşak giden bolýar. Häzir ondan şu taýyn bolansoň mankene geýdirip onam görkezer. Ine. Ine gyzlar, şunçasyny şeýdip kesip aýyrýas ine. Şeýle dörtburç ýeň bolýar. Häzir onuň nähili edip ýeň biçilişinem görkezjek. Serediň gyzlaryna, şumat goltugyny oýanymdan soňra şu taýyny, şu taýyny ölçemeli. Mataňa dörtburç edip alýaň, ine, dörtburç şeýleligem ýeň uzynlygy 60 bolsa bir 65, 68 edip alýaň, mataň bollugyna bagly. Indi, karoçe, serediň şuň şeýlesi, ine, şuň şeýlesi, şeýlesi 40 santimetr boldy-da. Indi biz nähilek gelnaram tutuny şuny? Serediň, şundan, ine, şu taýyny görkezene 20 santimetr-da. Indi şulam ine 20 özüniňki bolýar, şoňa bir bir Skladkasyny biz möwün köp et köp geýmeýäs ol pyşnyja bolmaly ýa ondan bar şoňa 35 azyndan. Aý dawaý şony bar 38 alar ine. Ine şul aralyga ony şu tak ýerleşdirmeli. Büzmejik bilen laý. Ondan soň şunam kesesem ine. Bulam 16 zatda. Ine şeýle. 16 diýeniň bu tagam azajyk berseň. Onam 20 alar şeýdip ine şundanam şeýdip keselep oýmaly şu goltugyna girer ýaly. Şeýdip munam keselep çyk. Ýaman şifon bolansoň sypyp ýatyr tikmek gaty gaty kyn. Ine. Şeýdip munam keseleýär, sondan şuny şundan şu taý ýok-da, şu taý kesip aýyrýar, soňam göni içine salaýmaly bolýar. Görünýär dämi, Nabijan? Hı. Ondan bärine munda gönüläp gerekmejek ýerini aýyrýar. Ine. Şeýdip kesip alýar. Şu taýlaryna gysga ýer bar bolsa görünýär. Indi häzir şu taýlaryna Nabijan görünýär. Indi taýlary gysyklap, ol matan men o ahyryna urmak düşdi, şonuň üçin indi gowulamaly. Ýöne umumy şoň mata bol, gowy bolanda. Indi serediň, şu gün şu taýyny, mysal üçin, abişini ýeňden bir 6 santimetr, 7 santimetr ýaly oýmaly gyzlar aşak tarapy ýeňiň şu agzy şu taýy he tamlanyp durmaz ýaly rezinka edemizde bir indi nätme 7 santimetr ýaly, 8 santimetr ýaly şeýdip oýýarys-da, şu tak çenli ýitip gidýär. Ine. Şular ýaly. Indi seret ýakynlaşdyrmamyza. Azıcık oldu. Şeýdip şoňa, munam muňa. Şeýdip birleşdiräýmeli.